Şurada düýnki wideosyny izledim-de ýaňy şu Talyp diýen adamyň üsti bilen bizlere ýene birleşeli diýip mesaj atýardy. Şuny ýaly wideo çekipdiler. 2 ýyl mundan öň, 2 ýyl ýa-da 2,5 ýyl bolandyr. Ýadyňyza söhbet ildeşimiz bilen bizleri WhatsApp-dan gruppa edip, köp ildeşlerimiz bilmeýär bu zady. Gruppa düzüp bizleri gruppa çagyrdylar. Şu wagt şu wagtam ýaňy aýdyp geçdim birnäçe gezek ýaşadyk bizler muny diýip. Şu wagtam birleşeli diýen söz sözi orta atyp bizler sizler sizler bilen birleşmek isleýäris diýip bizleri şunuň üçin çagyrdylar. Şu wagtda lýustrasiýa diýen sözi orta atdyk bizler. Lýustrasiýa diýen sözüni orta atan wagtymyz lýustrasiýa sözüne düşünmeýän ýaly boldular. Manysyna düşünmän ýaly boldular. Gerek barmy şu zat diýen boldular. Ýani şu lýustrasiýadan gorkan adamlar bular. Şöyle az indi men soragym, sorak şulara. Lýustrasiýadan geçmeye taýarmyslar? Ine şu wagty bizleri çagyran adamlar Ahmet Rahmanow, Bandetta diýen ýene biri bardy. Onuň öz öz adyny bilmeýän. Soň Maks kim Sapar Ady kimdi munuň ýene biri bardy. Az ýadymdan çykdy şu konsulyň öňüne gidip taýak ýedi ýüzi kan bolup ýürýän adam kimdi şunuň. Az ýadymdan çykdy şunuň ady. Ine şu adamlar ýene ýene biri bardy. Şu adamlar lýustrasiýadan gorkup ýürýärler ine şu hazirki Talyp diýen oglan ýaly bizleriň birleşmek üçin şu orta nämeden adamlar şula çagyryşa geler. Çagyryş eden. Indi häzirem şu zat gaýtalanyp otyr. Alyň ine size sorak, lýustrasiýadan geçmäge taýýar bolsaňyz buýruň geliň.